Gelişi bilen gülrün, kalby huzur dolurun, insanlygy bildiren Remezan geldi, Remezan. Seherde galkyn insanlar, hatm edin Kur'anlar, ey wagt diýsin şeytanlar, Remezan geldi, Remezan. Gaflat ay däldir bi, öýkü ayam däldir bi, rahmet ay diýmek bi, Remezan geldi, Remezan. Oýunmagyň wagtydyr, ol müminiň ähdidir, din assamyň fethidir, Remezan geldi, Remezan. Bu ay er meydanydyr, tutup bilseň peýdanydyr. Girjek gapyň ol reýandyr, Remezan geldi, Remezan. Bu ayın her bir günü sizin üçin hayırlı ve bereketli bolsun. Bu bereketli ay buçlamak ve bu mukaddes ay münasibetli mukaddes bir kişi husus kârhanasy Remezan ayını umra hac ziyaretlerine ýazylyşyny dowam edýär. Yerler çäkli, git hyzmatlary bilen mukaddes bir kişi bolsa garaşýar. Mukaddes ay, mukaddes yerlerde ziyaret bilen geçirmek ählimize nesip eylesin.